Türkmenistanyň Günbatar welaýatynda häkimetler dezinfeksiýa çärelerini ýerine ýetirmek boýunça talaplaryny güýçlendirýärler. Edaralar dezinfeksiýa edilýär we koronawirusa meňzeş dem alyş wirusynyň ýaýramagy barada halka duýduruş berilýär. Barlykda Aşgabatda koronawirusyň mikron görnüşiniň ýüze çykandygyny adatlyň habarçylary maglumat berýärler. Türkmenbaşyda Lukmanlar ýylata dem alyş ýollaryna täsir edýän COVID-19 meňzeş ýiti dem alyş wirusynyň ýaýramagy barada duýduruş berýärler. Mektep okuwçylary mektep ýaşyna ýetmedik çağalar üçin bilim edaralaryna gatnaýan körpeler we olaryň enatalary hem şuňa meňzeş duýduruşlar aldylar. Ýylatdan keseliň ýaýramagynyň öňüni alyş çärelerini berja etmek talap edilýär. Olar epidemiýanyň howpy barada duýduruş berýärler we dezinfeksiýa serişçileriniň ulanylymagyny, elleri antiseptikler bilen arassalamagy talap edýärler. Edaralaryň we jemgyýetçilik ýerleriniň hemmesine xlorlu serişçiler bilen ýuwmak işleri başlandy. Dip adatlyň habarçysy 22 sentýabrda maglumat berdi. Habarçymyz bilen anonim görleşen Lukmanlaryň sözlerine görä dem alyş organlaryna täsir edýän bu virus zerarly döreýän kesel çağalarda hat agyr geçýär we olaryň saglygyna howp salýar. Hepdäniň dowamynda 1200 töwereg çağı säheriň ýokynç keseller hastahanasyna kabul edildi. Käbi ýerleriniň aşy ýokary temperaturasyny düşürip bolmady. 15 adam reanimasiýa bölüminde dem alysy emeli usulda güýçlendirýän gurala çatyldy. Dip Lukmanlaryň biri gurrun berdi. Türkmenbaşydaky saglyk edaralarynyň wekilleri ölüm hadisalarynyň hem bolandygyny habar berdiler. Olaryň sözlerine görä, şondan soň häkimetler dezinfeksiýa çärelerini görmegi tapşyrypdyr. Yerli hastahanalaryň we saglyk öýleriniň Lukmanlary ýokary gyzgyndan başga dem gysma, burnuň ganamagy we içkeçme ýaly alamatlaryň bolup bilýänligini hem duýdurýarlar we şeýle bolan ýagdaýda gysaglyk keselhana barmagy tapşyrýarlar. Aşgabatdaky habarçymyzyň maglumatyna görä paýtagtda soňky 2 aýyň dowamynda koronavirus keseli köpelipdir. Omikron soňky 2 aýda saklanýar we güýçlenýär. Epidemiýa ýok. Adamlar öýlerini bejergalýarlar. Ölüm hadisalary bar. Dip habarçymyz paýtagtyň saglyk edaralarynyň wekillerine salgylanyp 22 sentýabrda maglumat berdi. Türkmenistanyň saglyk saklaýyş wekillerinden wirusyň ýaýramagy bilen bagly ýagdaý barada resmi görnüşde maglumat alyp bolmady. Türkmenistan şu çakaçyny öz çäginde COVID-19 hadisalaryny bir gezegen boyun almady. Global pandemiýanyň dowamynda Türkmen häkimetleri ýurtda koronawirusyň alamatlary bilen geçýän keselçiligiň ýaýramagyna we ölüm hadisalarynyň köpdigine garamazdan ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürdiler.